Assalamu alaikum aziz izleyiciler. Assalamu alaikum Sapara. Assalamu alaikum Sapara. Sesim geliyor mu? Geliyor, geliyor. Aa, Sapara. Bugün sizin bilen yankı saylow barada gurrun edeli. Salam kemine, bor kemine. Yine saylowlar Türkmenistan'daki saylow. Son yine biz kurucu meclis barada da bir iş geçirecek olyas yakın vaqtda. Olam çıkı uğrar. O zatlar ama öňünden habaryny bereli. Umuman ene gyssanmal däl bolýan zatlara giňişlerini düşünmeli we şu wagt uly pursatyň ele geçendiğini yani halkyň tarapyna diýip aýdaly bir gapynyň açylandygy nawa düşünmeli biz. Indi şu gapynyň açylandygyny düşünmek üçin ýanky birinji saýlaw barada gurrun etmeli. Sapara bilen şu saylawyň gurrun edeli. Ýa Bor. saylaw 24-nji ýylda geçirmeli ýöne. Adatdan daşary saylaw geçirmekçi bolýarlar. Ýene şo näme üçin? Näme üçin adatdan daşary boldy? Birden-bire. Öň ses çykan okdy ýoksam gidibem bilýärdi. Görnüşe göre yeketek, o güç, bir adam oyunları vardı da sahnada görünýän zatlar iň azyndan şolardy. Ýöne näme boldy da saylawa gitdi we saylaw şu wagt Türkmenistanyň şu wagtky şertlerinde näme mana gelýär? Ine Sapara şonuň bir gurrun edeli. O kemine, sen kapı arada gurrun ettin, açılayan, yapılayan kapı. Yine Berdimuhammedow 2007'de yanlışmayan olsam o. Yani çıkışı yok, kapının içine girdi de. Yine Türkmenistan'da o girişi var, yönü çıkışı yok. Vadifeler vardır. Yine prezidentlerin gelişi vardan gidişi yoktur. Gidiş proseduru tam yoktur, kanunum yoktur. Onu bilýän deme de yoktur. Ne şu wagt Berdimuhammedow düşürýän ýagdaýyna o bratin vereli. O bir kendi kılıklı yörene olmalıyın. Onu da şonu düşünmen. Bu da atlan ne için bolýanny düşünme kıyın oluyor da. Ne Berdimuhammedow bir sebäp bilen gitjek diye de. Qarradım diye, ya tağlığım erbet diye, ya yine orada diye saylaw oglan etdi. Indi gitjek diýip gidibem bilen ok. O galjak diýip galybam bilen ok. O ikide mümkin däl. O ýanky hukuksuz elen adamyň hukukly ýani kanun çerçevesinden ya düzgün tertibinde gitme ýagdaýam ýok. Onu öýdi bilýäne meňdiýede. Sebäbi prezident wezipetine gitjek bolsa, ýeke prezidentler kime bolanlar wezipetine gitjek bolanlar arda berýär şeýlem. Sebäplerini görkezip, objektiv, subjektiv o sebäbine girmäli biz. O prezidentin wezipetine ardasyny kime bermeli? Meclise bermeli. Bu beren ok. O näme üçin beren ok? Ne soru? Demek meclisin ýokdugyny bilýär. Olar ýaly gurulmaň ady wagdanyň ýöne içiniň mazmuny ýok. Ben postsovet demesinde şular ýaly ýagdaýyň dürlü görünüşini, gaty kändigini her ädimde üstünden barýansyňyz. O ýöne içinde ýaşap ýörensoňyz görýän dälsiňiz. Bu zatlar daşyndan görünýär. Onun yani iş edip öwrenen adamlara görünýän bolmaly. O köp kişinin görüp bilmeýänem şundan bolmaly. O indi bu ne etmeli bu görgülü? Onu garma urmöle etmeli. Onun için seçim ilan etmeli. Öyle çalt. O Brayem derler. Brayem'de yetmeyen neme oluyor da 20
27-28 gün ya 26 gün oluyor. O 26 günün içinde hiç yerde, hiç tüstü. Yani altyapıda bolun yerde de seçim, yani kaylo geçirip bolun nokta. O minimum 3 ay olmalı. Adamlar kimi saylayanını bilmeli, ilk bilir. O ne hemen saylayanını bilmeli. O bilyen adam yok. Bir ayın içinde olur, kimi tanıyacak? O öğlerini tanıdığı o yetişmeliler. Sonuçta kanun 3 ay deyip koyutturlar. Köp yerlerde 3 aydır. Onu köpürak yerim oldu. Yani Türkmenistan'ı 3 aya getirdiler. Büyüğünün altyapısı yoktu. Onun inni sayılov değil ya. Ne iyileştiler 40 yaşanıdan vardır, 50 yaşanıdan vardır, 70 yaşanıdan vardır. O ömrümüzde bir tapar adam şekilli sayılovun bolonlu yadında düşen size soru, her kim öğretini soru vuruk kuraytın. Şu sayılova barıp yani burada kolçak batık kaydılyandır. İyi öngü bilen hiç kim iyi iş bolon değildir. Formal. Bu zatları formalist değil ya da. O çidin yani bir yerini sayıladığınızdan değildir. Ya da şu tayda sayılov katlaşıp o men saylayalar deyip neme diyen adam özünü sayla diyen neme de değildir. Hem de at yani oyun yalaklar da. Bu Angırkı tarihleri vardır. Sovet Soyuzu'nda da sayılovlar oynanıyor hatta. Yani Sovet Soyuzu'nu yani dolandırıcı neme Komünistik Parti hatta. O yani Konstitusyon 6. maddesi vardır. Bizde de vardır şu. O dolandırıcı neme Sovet Soyuzu'nu Komünistik Partisi. O kendi yerli hükümete deputat edip sayılarlar. Ya da Respublika deputat edip sayılarlar. Tayu'da deputat edip sayılarlar. Sende hiç stat yoktur. Seni yani sakne de ulanırlar. Şu at kız Türkmenistan sakne oluşuyorlar. Yani birinci sekreteri Raykom'un, Apkom'un, Respublikan ya da general sekreterleri sayılayan nedir? Kim sayla ya onlara? Hiç kim sayılıyor. Öyle sayılıyorlar. Öldüğün vardır. Partinin nomenklaturu değilyendir. Öyle yetiştiriyorlar, okuduyorlar, ne diyorlar. O. Devletim şolar idare ediyorlar. O sen Tayland'da ne mi? Sen elinde hukuk yok. Ne şol oyun 70 yıl, innem 30 yıl. 30 yıl, son 30 yıl bundan ömrümden. O postsovet demesinden saylığın ne emediğini doğru manada bir bilmedim. Bizim durmuşumda giyilmedik de hatta. Onun yani saylov komisyası bir komisya formal edilendir. Hem mektepterde dağıtlardan ebediyettir. Hem de formaldir. O tanıvunum şolar, kim geçmeli olsa şolar tanıyandır. O göz örtülüdür. Hiçbir neme daha yoktur. O bloy neme gerek. Ne sonra o da. Hakiki bir adamın saylama hukuku olayandır. Ödem en mühim hukukluğun bir de. Yani onu sen deme yani dekoratif bir daha da uğrayandı. Hiç daha da neticede. O sen keyfine bir önümüller. Sen kaylanma, şu tay katlaşmana bir önümüller. O saylayanın bir ödleri, yani kanayan ödleri. O, bu oyun kimi neyme gerek? Neyme gerektiğinin neticesi yine şu an Türkmenistan tümün içinde. O karanlık, o soğutsuzluk, nadanlık, uğurluk, kezzaplık, neyme diysen
Mehmet'inde bir tüm öňüň görünmeýän tümüň içinde şu wat. Ýöne şu tümden soň bir ýagtylyga çykmalylar. Indi şu wat ne şoň Mehmet'i. Tümden soň görünen birinji ışık şu. O Berdimuhammedow yani 20 gapa ýirip onun Türkmençesi tuzağa düştü diýerler. Nädip düştü? Ol soň tarih bunu öwrenir. O tilede yeter. Şu at şu çıkalgatı yok. Men baydamı kaldırdım, ak baydamı deyip olur ya alak demeni kabul etsen. Bir mesele ya ardatını verdi. Ardatı bilen gidiye diymek. O da bir soru. Haysını kabul etsen edi vermeli. Yöne 10. Mart'tan son Berdimuhammedow yok. O yalandan vardı, yalandan ama yok. Takladan düşüyor. Onun yerine oğlu gelir, o gelir, bu gelir deyip bir yani şonu bir dekorasyon edecek oluyorlar da. Tayla ulan geleni alır. O tayla onu geçirip olunu. O Berdimuhammedow islete de, islemese de mümkün değil. Hiçbir demeden. Kanun taraftan mümkün değil. Fizikten mümkün değil. Yönü halk ağlarına hıylayan olsa baş üstüne gitsinler. Burada da gol çek kaçsınlar. Yönü sonuma ağlamasınlar. Günümüz şeyle ya günümüz beyledi. O yönü saylanlar saylo değil ya. Kimi saylayacak? O ne hemen saylayanız? O hayfı vedifen saylayanız. Bu da bir ullu kan doğru oldu. Öğrenimde han saylayanız. Kim saylaya birem? O saylayan kim? O siz şu takatlaşandı da saylayan siz değil. O da var. Yönü kim saylayanız? O hayfı vedifen saylayanız. O prezident. Yok prezident belki de beyle saylayan eldir. Yani şu dağıtlar burada düşünüp gördünüz mü? Sapara yine şu prezident saylağı diyende geçenki bir hepde bunların ve hepdeden gowrak bolmagy mümkin. Çıkış edende yine Ýewropa gaty ösen ve hukuk nemesinde gaty güçlü bir neme de araçak diýeli. Şol araçağın içinde prezident barmy ine? Yok. Prezidentlik neme bilen dolandyrylýar. Yok prezident bar yönü Prezident yani neme prezident diýenim şol da ine Türkmenistanda şu an Türkmenistan prezidentlik sistemasy bilen dolandyrylýar diýilen bir neme var. Soňa parlament yani premier minister arkaly dolandyrylýan sistema var. Yani premier minister arkaly dolandyrylýan sistemada köpçülik gaty uly rol oýnaýar. Gaty kany adam pikirini goşandyny goşýar. Parlament sistemasy bolýar. Parlament bolýar. Ýöne Ýewropada şol bir adama beren oklar. Soň şu ösen ýurtlaryň içinde diňeje şu Amerikada bar da prezidentlik. Onuň ýanky sebäbi bar. Amerikada 50 sany ştat var, yani state diýilýär. Amerikada ýaşaýanlar bilýändir. 50 sany state var. State hem bolsa Döwlet. Döwlet diýmek. Döwlet diýmek iň ýokary resmi gurama. 50 sany var. Öz başda. Şonuň üçin prezident bolup bilýärsiň. Onuň ýanynda ýanky senatosy var. Soň ýanky döwletleriň diýeli, ýanky 50 sany döwletçikler mi diýeli? State diýilýär. Olaryň hem aýratyn öz dolandyrylşy we öz yerli saylanýan güýçli guramalary var. Öz kanunları var. Indi şol sistemada prezidentlik gelip bilýär.
O. Indi nämäni alaly sapara. Postsovetlerin hemmejesinde prezident vardır. O. Prezident var. Han var, Sultan var, Pribaltikany prezident var. goşamak. Pribaltikany goşamak. O prezident var. Bir adam hawa dolandyrmalymyş ve ýagdaýa seredin şu an. Ýagdaýa seredin. Yani geçenem aýdypdyk prezidentlik postsovet respublikalar üçin jenayat. Prezident boljak, men saýlawa gatnaşjak ýa-da saýlamagam jenayat da sen geleceğini görüp bilen ok. 30 ýyl mundan öňem görüp bilmedik. O adamlaryň köpüsi ýoğun bolup gitdi. Indi şu wagtga ýetişenler hasam sowatsız. Bularyň görme mümkinçiligi hiçem ýok. Öz baştak görme mümkinçilikleri ýok. Ýöne düşündürmeli. Dine bizimki ýaly edip başga da hawa düşündirýänler çyksa ýöne 30 ýyldan bäri hemme gurama diýip hasaplanýan ýanky edaralar mı diýeli, jurnalistler, habar bericiler, opozisionerler goşa turna içinde bularyň hemmejesi ýanky bir adamlyk sistemasyna hyzmat edip şo taýdan çöregini ýip beren adamlar. Şu legitimize etmek için edilýär. O şu wagt ine näme üçin saýlawa gatnaşyň diýe menem diýe özüm kandidat diýip aýdýar. Gatkan soňky maglumaty görä 14 sany jemi ýurdun daşy we içinde kandidat harda. Ine 14 sany prezidentin çıkan ýurdu barmykan sapara? Dalaşgar. Ine bulan bir ulur sonra. Yo, dalaşgan yüzem bolup biler. O hiç bir nemeti Yo bolup biler de ýöne bolup. Yok, kimi taýlaýanyz? Haýty wedipen taýlaýanyz. Mesele şo taýdy. Onuň taýlaýanyň taýlamy hukugy barmy? O men barıp şoňa gol berdim de plan A ya B ya G neme kandidata golum verdim ben. Şoňa programmalaryny okudum, bolýa diýdim, gol çekdim dem. Ben golum şoňa baran, o mesele şo taýdy. O saýlaw kim geçirýär? O saýlaw kim geçirýär? Bu giden bir guruluş bolmaly. Yo saýlaw. O başta oturanyň guruluşy bolmaly, öz başta guruluş bolmaly. O jogapkärçilik bolmaly. O düzgün bolmaly, tertibi bolmaly. Bu taýlayanlar şo düzgünü, tertibi bilmeleri gerek. Kimi taýlaýarlar, näme üçin taýlaýarlar? O taýlaw düzgünü näme, taýlaw kanuny näme, taýlawyň şertleri näme? Ine 30 ýyllar bir okujaýyny görkezdiň maňa. O başlangıç klas bolsun, orta mektep bolsun, ýokary bilim bolsun, ya başga bir bilim ojagy bolsun. O ne Türkmenistan'a şular ýalak düzgün bilen taýlaw şeýle geçýär. Şu taýlawyň netijesi şeýle tanalýar. Bu taýlaw dene plan wedipen taýlanýar. Bu wedipen nemeleri şunalak diýip bir bilgi öwredilen yer barmy? Yüreğinizi elinizi yüreğinize koyup bir şonu öýüňize bir jogap berin. Görün näsiňiz. Bu diýmek näme diýmek? Saýlawyň nämedigini entek bilen zogum diýmekdir. Ýöne bu saýlaw meselelerini çözü näme üçin ulanýarlar? O sizin gözüňizi başyňyzy garışdyrmak üçin. Maymun ýalak oýnamak üçin edilýär. Ne şunu siz öýüňiz saýladyňyz diýe. Öz jelladyňyzy öýüňiz saýlan ýalak edýär. Hiç kim soň ýolam görkezip bilmeýär. Soňondan olayam şo taýyk bardy. Şo taýyk barmak üçin edilýän oýunlar bular. Hemme jeten. Bunu bilmeýän adam ýok. Daşyndaklaryň dalaşgar bolmagam. Şol saýlaw bardygyny bilen ikrar etmek üçin. Kemine taýlanjak bolsaň, ilk bilek diýilen gapyň bar. Şonu nädip çykylýanyny bilýän gapa ýerilýändir. Ýöne Türkmenistan'a diýilen gapy bar da, ýöne çykylýan ýeri ýokdur. Şu taýlaw gatnaşan adamlar iň merkezi. Yani programmalarda atlar öyle işimiz yok da.
giren kapından çıkalı var mı yok mu? Deyip girmeler. Yani şunu bilmeyen olsan bunu sen kuracaktın. Bu gelme düdüğün yok, gitme düdüğün yok. Onun şu vazifelerin çeğen yok da. Çeğeksiz vazife. O kim istemez bunu? Şunun için o sırada dururlar. Bir adamlık devlet, Han Taylan, Sultan Taylan ya. Prezident Taylan ya diyeyim aytmalılar. Sultan Taylan ya. O. Son gidende de oğluma ver gitmeli. O olmasa da ölüyen. Ya da halkın önüne cevap vermeli. Kanunun önüne. Yani hiç kim kanunun üstünlüğü bilen burada atmadı. Şuna tepki veren yok. Şu kanun olmasa saylov bolup bilmeye. O saylov bolup bilmese şu prezident bolup bilmeye. Şu atları ilkulak altyapısı değil ya da şu atlar. Şu altyapısını yetmeyen size şu atları giyirseniz ona tümün içinde de o tüm dönem anlayıp onun korkun içine gitmeli oluyor. O şu adam tümün içindedir. O tümü giyiren o geleceğe alınan 3 neslin o şu atkı nemeti ne diyen yolunun kartası ellerinde şu an. O şundan oynayalar. Size oyunu diyen o sonra ne şikayet ediyorsunuz? Bu da düşünüklü. Onu yeni de bir mesele. Pasportumuz yok. Pasportumuz soğudu oldu. Hiç yer çıkıp bilem de yok deyip 2 yıldan ve şikayet ediyorsunuz beden yok. Halkın 60-70%. Sayılı vatnaşlıklarına has köpüstür. O sizin pasportunuz soğuğu geçen olsa sizin dokumentunuzun geçerliliği yok. O sizin sayılı hukukunuz da yok demektir. O sizin elinizde o da yok. Onu bilmeyen adam yok da. Başkalarının bilmeyen var mı şöyle onun için? Onda ne için itekleyeler ya da propaganda ediyorlar. Şunu. Şöyle adamlar sayılı hukukları yok. Onu tanıvam olun yok. Elde dokumenti yok. Yo sahanı belli değil. Yurdum içinde neçe adam bardığı belli değil. Dışında ikisini cemlesen hem neçe adam bardığı belli değil. O 91. yıldan beri sayılı yani ila tanığı geçirilen nokta. O Türkmenistan'ın içinde neçe adam yaşayanı belli değil. O taşına çıkanın tanı Çen bilen ayrılıyor da. Belli değil. O edilmeli de atlar. İlkulak Taylo ila tanığını geçirmeli. Taylo edecek orada mı? Taylo'nun goğur yani orada mı? O Taylo yokman bol bol. Onu Taylo olmalı diyen adam yoktur. Taylo'nun taraftarı. Onu Taylanacak koyan adamlara da karşılığı yoktur. Goğuzu vardır, ervedi vardır, onu öyle işlerdir. İnsan saylamalı halktır. O yönü biz şu halkın saylama hukukunu eline vermelidir. Ve şuna kefil öğretmelidir. O şun sesi, şun iradeti diyen yerine varmalı. Kovutunu verir, yanlış verir, o şahsiyetin öyle işidir. Yönü devletin borcu, yani sayılı hukuklu, sayılanma hukuklu adamlar hukuklarını korumak, onu mekanizmler koruyanlar, kanun koruyanlar. O düzgünü olmalıdır. Siz şu düzgünü arada gurrun edilen yerini eşittiniz mi ne? 30 yılla. İşte ne eltiniz? Yo saylava katnaşan oklar adamlar. Öňe mi katnaşan oklardy saylava? Yok, kemine katnaşsın, katnaşmasın o neme değildir. Adamın içinde bir prensip olmalıdır. O
Gatnaşmayan olsam men şuna gatnaşyk däl diýmeliler. Allah. O sen ot däl, ya ağaç däl, ya kartoşka däl. Sen adam. O yüreğin var, kellen var, beynin var. O sen yankı gerekse sen kartoşka bolsaň hamyňy bir çorba at diýerler. Bolmasa çüýredip doňda berýärler. Sen beýtip bermediler sizi. İslam isledikçe yemetinde ulun. O siz adam bolýan bolsaň ilk bilek özüňiz tiýlemelisin. O sizi özüňizi tiýletme diýerler. Siz hem şonu edýäňiz. O özüňiz tiýlemäň onu sizden hiç kim tiýlen. Hökümetim tiýlenok. Komşuňyň tiýlenok. Öz dogun garnaşyňa tiýlenok. Sen özüň tiýlen. O bular ýalak jemgyýet nähilek bolup gidýär, tozup gitmeli. Şoňa da geldi. Şuwa çöp ellana da dursunuz. Gıyna şu oluyor, ýöne dursunuz. Şoň üçin bu zatlaryň hemmejenin ilk ulak altyapysyny düzeltmeliler. Onun çıkış nemesi bizim kanunlarımızda da yok da. Yani kuruncu meclis diýilen nemeni Türkmen halkı 5-6 ayda eşdiýändir. Eşdenem däldir. Ýöne şu zat konstitusiýanyň içinde bolmalydyr. Yani Türkiýe konstitusiýanyň içine teredim kuruncu meclis bardy. O haýsy şertlerde çağırylýar bolmaly. Yine şu wagt Türkmenistanyň ýagdaýynda çıkmaz da. Yani tupik diýilýär. Tupige gelen wagtda. Kemine demek setin gelen ok. Kompüter yeme internetin gowşa oýdýan. Bolup biler. Ana şu wagt nähili? Şu wagt gelýär, bolmasa setin gelen ok. Aýdy ber. Tupige diýran wagtda ýa-ni guruju meclis işe girýär. Indi ýa-ni guruju meclisli mesele geçeli sapara. Biz 5 aydan bäri guruju meclisiň gadyny aýdyp gelýäs. Tanıştırıp gelýäs. Bilmedim o adamlar nä derejede düşündi, nä derejede düşünmedi. Ýöne biz bolmaly şeýleler aýdyp berdik. Onam ýene de häzir gerek bolsa gaýtadan gysgaýdyp aýdyp geçipdiler. Sebäbi kän gurumdeşlik geçirdik de düşnükli olar ýaly. Ýa guruju meclis ýa-ni saparaň aýşýal bir tupik diýär bir çykmaz ýola girýär. Oşondan indi çykmaly da. İzine gaýdyp bilmeli. O ýa dyrmanyp o näme diýär, duwarlardan ýöräp bilmeli. Şu bir teýärden performans gerezagrusk edip bilmeli. Şu ýoluny tapmaly da şonu düzeltmeli. Soň şo düzediljek wagty hiç bir adaty, kanunlar işlemeýär, kabul edilmeýär, işlemeýär, ýalňyş bolýar, kabul edilmeýär. Näme üçin kabul edilmeýär? Barbyr işlemeýänligi üçin kabul edilmeýär. Şu kanunlar işleýän bolsa-da guruju meclise gerek kalmazdy. Şonuň üçin döreýär. Ine bizem işe girmegi üçin guruju meclisiň şu wagtda o sesimizi çykarmagy garaşyp durduk. Biz bu zatlary bilýäsem onu reklamasyna edip beremjok. Ýa-da bir dalaşgarym bolup beremjok. Öňüne almak üçin diýeli. Bu zat bolmaly. Her gezek bularyň eden bir ýalňyşynyň garşylygynda bir gurama, bir düşünje işe girýändir. Başga wagt girip bilmeýär. Biz muny bir ýyl öňünden girip bilemjok. Soň wagty geçen soň girip bilemjok. Edil şu wagty guruju meclisiň o tizden işe girjegini hawaryny bereli şu taýdan. Gaty düýpli bolar we güýji dolu özüne almaly, özüne alýar. Şonuň ýalak bir güýçde, düşünjede bir guruluş. Soň şo gurulandan soň o konstitusiýa täzeden kabul edilýär iň esas zatlary, galan zatlara ýuwaş-ýuwaş ekrana gelen wagty görürüz, hemmämiz bilejek.
Ya içinde öňünden aýdyp bolmaýar, maksat belli. Ýurdu düzeltmeli. Ya kanunları, işler ýagdaýa getirmeli. Kemine biz ethatı mesele konstitusiyon kuruluşu dikeltmek. Ne şol yiten Türkmenistan'a konstitusiyon kuruluş 1994-95 yıldan beri yok. O devleti hiç kim ya hiç kuruma ya hiç topor eline geçirip bilmez diyen bir yargı vardır. Okan konstitusiyada Türkmenistan bir adamın ya da bir gruptan eline geçin. Onun 95 yılına geçirdiler. Biz şunu bilimize tüy bittik, aytalak geliyse. Devlet bir adamın ya da bir toporun eline geçti. Bu devletem, hükümetem deyip olmuyor. Bu cenayet bir topor olyandır. Bu mafyalık bir kuruluştur. Bu plan yurda değişli ya plan yurda eğitim plan yurdun batkıtam deyip olmuyor. Anırtında kim vardır? Yani mafyanın anırtında kim vardır? Belli değil. Şu an uluslar arası mafyalar var. Halkara karteller var. Onun anırtında kim vardığını, hayati devlet vardığını sen bilen bilip bilersin. Hayati devleti peydalı olsa şu deyip onun anırtında üstlenlik bir hak olup biler. Ne 95 yıldan beri Türkmenistan bir toporun eline geçirilen konstitusyon kuruluş yok. Onun yönü dine perde de kullanıyorlar. Türkmenistan'dan şu doğrudan beri çıkarılan pulun miktarına baydı oturuyor. 300 milyardın üstünde pul çıkarıldı. Çok cinayetçi topor iş nemesi boyunca. Şunun neticesi boyunca. Şu pulu almak için sizi türmelerde çiğrettiler. Bir onu türmede ölünün takminan tanınaydık ve 50 milyon 50 milyon. 50 milyon 50 milyon adamın şu türmen nimetinden ölündüğünü faydası. Bunun hiç kimden, bunun hatamından hiç kimden sorumlu değilmişsin. Ona da karşılık korku diyenler vardı. Şu öldüren adamların içinde, yani öldürenlerin içinde, kovulların bağmışsın. Biz şoları, şolun adını tutmalılarmış. Onları cezalandırmalı değilmiş. Ben ne şol yankı bulon yani bunları oynadılan oyun ne oda ne pe varada biz onun ver demen peridasan ettik de şunun içindeki yağdayları geldi şunun içinde oturan orada şöyle aytmalı da. Yani aytmadı, ne için aytmadı? O ne için aytmadı? O birinci demek. Adamların adını ne için olmalı ya da başka tevap olmalı. İkiden biri olmalı, üçüncüsü yok. O ne soru. Yani ne için aytmayanların ben aydıkları. Ne şu oğudun nepen içinde o yankı kurban ağan, gururum veren vahşiçileri yok. Bir dünya tanıtmak için. Ne gellem şunu etti beylekem yankı kim? Ak Muhammed Bayhan. O Farid Tukbatı olanım şunu etti. Farid Tukbatı olanım şunu. O şunun içinde şu adamları aşırından öldürmediler. Onlar teröristi, vatan önüydü. Şunun içinde biraz ustura saklayanlar. Dünya nimetine şunu bildirmek etmek için. Siz şu propagandanı yürüttünüz. Beynen tamam. Ya şey. O sapara yankı saylavun o nämediğine bilmedim. Düşündüler mi? Yani saylav bolup bilmeyecek Türkmenistan'da. İstese de volunu alt yaptı olmadık saylav
nädip bolsun. Ha ýön formallyk geçirdik diýip Niýazowyň prezident bolşýarlar, özüniň neme bolşýarlar ederler. Yo, bu kabul edilmeye. Bundan soň o saýlawlar kabul edilen ok. Saýlaw İkinciden geçirmek üçin ilkula saýlawyň düzgüni bolmaly. ikinciden hem yine şu açıklık meydana geldi de. Yine şu at bolup durkan gurucu meclis o işe girip bilýär. Mesela nemesinde işe giriyor ondan soň gaty uly näme diýilýär ona? Maddalary orta atjaktır. Şo maddalar boýunça ondan soň ya ýurdu ýol açarlar. O ýa-da mejbur galyp açarlar. İki ýagdaýda da şolary netijäni alarlar bular. Ýurdun içine o ýeriljek bularyň indi ýuwaş-ýuwaşdan soňa geldi. Ine üns berýän bolsaňyz bu işi kanuny tarapdan alyp barsaňyz o soň kanuny esasda gazanylsa ýurdam kanuny esasda o ýene-de ýörer. Ýok o bir kanun saýlawy şonu kanuny ýaly edip görkezip ýa-da şonu kanuny bolmagyna görünmegine kömek edip ýene menem dalaşkar, menem prezident boljak diýip bolup bilmeýär. Bu birinciden hakykat, onu kabul etmeli. Saýlaw nemesi ýok, sistemasy ýok. O ýurdun daşynda geçiriljek saýlaw kim tasdiklamaly? O kim geçirýär? Özüň geçirjekmi? Özüň geçirsen senem ýanky o Gurbanyň ýaly 99-98% o ses alarsın. Geçirjek bolsaň. Onu bizim hem aklymyz çatýar. O geçirjeklerinden has gowy edip has hakykata ýakyn. Gurbanyň ulynyň hem diýip aýdaly. Ýa-da şonuň arkasyndaky toparyň hem agzy açylar ýaly derejede edip bolýar. Ýöne bu bir kanun. O sözüň gysga nemesi bir kanun. Biz ilkule kanunyň üstünlüğünü dikeltmeli. O şonu dikeltmän eden zadyň ýalňyş bolýar. O etjek diýip edende de ýalňyş bolýar. O kanunyň üstünlüğü berjay edilmän o aşaňda hiç edip bolýan däl. Yo etsek yine Türkmenistanyň häzirki düşen ýagdaýy kıyın däl. Bunu düşünmek men pikirimçe kıyın däl. Buların da hem meclis bile o çıkmaza girdi daşındaky o hyzmat edýänlerem, o içindäkilerem indi çıkmaz sokaktan bular çıkıp bilmeýär. Bunun nädip çykyljagynyň ýoluny biz bilýäs. Ýene gurucu meclistir. Gurucu meclisi o pikir etmäň ol kanun çykarýan meclistir diýip o kanun çykarýan meclis däldir. O ýeketäk güýçdür. Ýeketäk güýç boljakdyr. Gurucu meclise o seheljek o ziýan zeper ýetirjek bolsa gurucu meclis o özüni goraýan hukugy bardyr sebäbi. Ondan öňkü bar kanunlar, düzgün tertipler işlemeýändigi üçin aýrýar. Öz düzgün tertibine getirýär. Olan wagtlaýynça getirýändir. Täzeden konstitusiýa kabul edilýär. Täzeden konstitusiýa kabul edilenden soň gurucu meclis öz güýjüni ýitirýär. Awasan konstitusiýa täze hökümet gurulýar. Täze meclis gelýär. İşlerini bitirýär. Olar işlerini bitirýär. Ýöne şol aralykda ýa-da şondan öň ýene şu wagtdan başlap kim dil ýetirse de hiç nemesi ýokdur, hiç suwdam edilmeýär. Ýene şonuň ýaly bir ýagdaýda hereket edýändir. Gaty agyrdyr, belki kanuny geçip biler. Karşılık berjek bolsaňyz belki hem düşünseňiz bolmalysy ýaly dogry kanuny şertlerde netijesini alarsa beýleki neme kanuny görünýär hem kanuny bolýar. Ya gurucu meclis iň soňky çäre näme etse dogrudur. Wagtlaýynçadyr ýöne. Şu berilen wagtyň içinde edilýändir bu zatlaryň hemmejesi. Karşı çıkarsınız, onun cevabını verip bilseniz o berersiniz.
Yine kurucu meclis bilen kurulan devletler vardır. Hindistan, India diye. Hmm. O. Türkiye, Amerikan Birleşen Ştatları, Hmm. başka da yani ben bildiğimden şöyle başka da onlar çok vardır. Hmm. Ya, mecbur olmayandır. Çıkıntı diyardayım. Bunu yani учредительный собрание diyorlar. Yani Pribaltika devletlerinin hem bir şey geçti. Yani şunun kurucu meclisi vardır. Birinci meclis. Hmm. Ya o bir yerden başlamalı. O devlet kuruyor. Devleti teriden kuruyorlar. Ha, ne Litva'da şu kurucu meclis demetti. Yani önkü konstitüsyoner dağıtları yok etmediler. Yok tarihten yok etmediler. O kurucu meclis yani Peregruska diye de hemen teriden yani kanton hemen dikeldi. O kanunun üstünlüğün dikeldi. Şu yolu yürüyençe mühleti. Ondan sonra şular yani kurucu meclisin üyeleri ol. O törde o devlet devletin hormatlı adamlar oluyorlar. Şu adam şeyledir. Hmm. O başka da bu yolu yani tek yok. Başka yolları. Ha, başka yollar diğer görünür vardır. Bolyan neldir ne o vantanı görüyorsunuz. Livya'nı görüyorsunuz. O o Kaddafi'nin hemeleri şu da atlı bolmanton şeyli oluyandır. Türkmenistan'a medil şu kurucu meclis hem kurulmadı. O devlet ne edip ikrar edildi, ne edip kararsız oldu. O zatlar hiç Burada benim dediler. Mehmet'in öğren ne 92. yıldan beri devlet vardı. Onun hiç tat yoktu ettiler de. Hmm. Onun tarihini yok ettiler. Kime bekbeytli. O kime O, vakfiydi? son yine şol sapara yine şu atkı saylavlara kurban oluyor. Yine simbolik tökmünde bir adamın adını tutuyorsa. Biz ona şu vakta çelle yani şu saylav nemesi koz olandan var aytmadık yine şu arkasındaki gelmişek ya da sahnanın arkasındakiler. Onların o tesir nuru olunu aytmalı mı kendi yani. Yani ben bir daha da edip vereyim. Hmm. Ne Aşvad'ın orta arasında bir ite heykelliktiler de. Ullokan heykel. Yine de başka bir ite heykellik melidir Türkmen. Ya da bunu belki de ortaya da etmelidir. Yine Hramov şunça tamtığı nadanı bir yeri büyüşüp nesi hükümet deyip taklap bildirdi. Şunça tamtığı bir yeri büyüşüp bilen adam ödüm kimdiğinden kendi bir adını yatsa da neme diyenlerini siz üns vermeden edip bilen adam şöyle. Şol bir devletin kahramanıdır. Yani Türkmenin düşmanı mı olsa? Ne sizin beyninizin nemesinden büzmeğine şu büdü. O sizin haydi kino seyretmeliğinizi, haydi kitap okumalığınızı, o başlangıç kılaatlardan da demeçenli o katam okumalığın katamın zakat çıkamış. O Türkmen başı demetinin after şu Arkada hem aftarı. ruhnamanın after şu Hmm. zakat şu. O şu ideolojiyanın da karşı neytral Türkmenistan'ın hem nemeti şu. Hem yerde şu adını görürsün. Siz millet bol, yani şu atlara namus eden yok mu? Akıllı huşul Türkmenler. O bilimli, avraylı Türkmenler. Yani bir adam, o adamım der. Arkasında Bahadır Beştir ondur. Yani sizde beyin yok demek şu. Siz gelip gören türü sizi nereden de edip bilen demek şu.
Yine biz şu zatları düşünmen, milletem olup bilemdik, devletem olup bilemdik, halkam olup bilemdik. O Fikretmeli öğrenmeli. yine hem kim neme gönüptür ya da mesela yankı oğlu olacakmış, özü olmuş, Niyazi. Yani şuların hem mecesinin arkasında yankı umumu aytsak Hıramov vardı. Buların hem aftarı Hıramov. Yankı Niyazov'un hem aftarı Hıramov. Kurbanuly'nun hem aftarı Hıramov. Indi bundan soň görünüşe göre o oğlunun hem aftarı Hıramov bolmaly. Başkaça bolup bilen o, başkaça özlerini gorap bilen o. O da ne pengem arhitektörü şular. No. O da Ben demelerine sen kemine aydı oturdun dün. o şonu. O. Onu ben bu tarihe yazmadım. Hem ben yazvalım ne Şonu aydıp berin sapara aftarının o arhitektörünün kimliğini o depen. arhitektör bırakını diye. Hmm. O Ort Federasyonu'ndan Aleksin şehrine bu ada garrı ölen olma mümkün kıydı var. Alesya bırakını diye. Diyor. O indi Birinci o odan nepen birinci hayayını Baybek Rafael. Sistemanı kurup beripdirler. Yani O Orsetden arhitektör gelýär, odan depen urýar. O soň şu sistemanı oturtmak üçin hem yankı Rafael gelýär. O ýöne ine gurduran wagtam eltepeşniklere gurdurupdyrlar da sapara. Gaty ganly diýär guruluş hem şonuň. Gaty kän adam ölüpdir. Şu ağaç adamları o gurdurupdyrlar. Şo taýda ölüpdir köpse. Yani odan depe o kime hizmet edýär diýip sonra ýazdy. Kime hizmet edýär? Bunun arhitektörü Orsetden gelen olsa, yani Rafael hem Orsetden gelen olmalı. Olam Orsetden, Ort yani Federasyonu'nun grajdanları. yani aslı Tatar ýaly. O Orsetden Tatar grajdanlary yani buları kim çağırıp getirýär? Kim getirýär bulary? Hıramov getirýär. Ya da aňyrdan uğra diýerler Hıramov'a. Soň sistemany gurýarlar. Ine odan depäň içinde aýdyp durlar. Malyawa diýär, Karmoşka diýär, o Zapal boldy diýär, ýene bir zat diýär. Şu sözleriň o hemmejesi türkmeniň o gurmadygyna işaret edýärdi barbyr. Ine size atlary. Ana jurnalistler, ana Azatlyk radiosu. Bu zatlar bilen yoktunuzmu siz? Ya da bir sancağım o 30 yıldan beri şu o 30 yıl deyip aydan 30 yıldan beri işleýär da ina. Odan depe gurulandan beri bir sancağım bir türmeden çıkarılan birleşip tapıp bilmediniz mi? Ha bolýa tapıp bilmediniz. Yani şu wagt çıkandan soň näme üçin habar edilen okularyň. O hep mezat orta çıkandan soň gizlejek bolup dursunuz. Siz kime hizmet edýäňiz? Kimin adamları? Özüňize türkmen o bedeninde gezip ýörsiňiz. Ýöne ruhuňyz türkmen däl bolmaly sizin. Deme kemine ne bir gen bir zat şu Baybek Rafael o yani Avrupa'dan U5 alacak o demek diyor. Tiyatro 5. Evet odan nepen demesi. Birinci haz ýaýyny diýär. O birinci Birinci dolandırıcısı. Sistemany oturdup beren adam. Şunun ýaly edip urmaly, şunun ýaly edip amon yetiştirmeli, her wagt amon gelip urmaly. Ine. Ne O entegem Gurbanguly mu diýýäňiz? Ana. Entegem Gurbanguly mu? Şonu ýok etseňiz o halas bolýaňyzmy? Rafaeller, o ýanky Hıramovlar, olar barada näme o pikiriňiz bar? Yani ildeşler. Olary näme etmeli? O türkmeniňe dönügi köp eken gördük ýine
daşında o birden o radio bolup işläp durur, jurnalist bolup görler, opozisiya bolup görler. Yani 2 yılın içinde bizim şu çıkaran zatlarımızın o bir evin çıkardılar mı? Bir eceğine. Näme zat çıkardılar? Aydıp bereyin näme zat çıkaranlar. O şu meseleleri açacak olyanlara o oğru diýdi, mafya diýdiler. O diktator diýdiler, diktator boljak bolýar diýerler. O terörist. Terörist, o terörist diye 25. noýabryň teröristleri diye. O Ne bulon çıkan demedin etaati köpütünün şulon 70-80% dadaçeti yani 20. sanjary bir yani terörist neme ýalar edip görkezmek üçün daşynda şoň Medina hyzmatyny etdiler de. O şol adamlar terörist, o vatan löňügi, o şonu halkın demesine içinlere hem zat ellerini beynine soktular. Şu adamlar terörist, onu terör sözünden korkup görün demettiler de. O bularım daşındaki nemeni kamuoyunu boluşturmak için edilen demede. Ne bunu iyidinize seyrettim denin şulon ben şu terörist nemette 25 yılım o halk düşmanı nemem var. O ne men üstümde men karşıma işlen adamlar hem becesi ortada görünüp durandır. O hücum ediyendirler. Yani şolun birem ben tananıktı. Yekece birem. Bir daha adam yani kaptalından geçmedi adamdan. O ben bu arada ne bilen zatları var, ne bilme mümkünçülükleri var. Yemeden yerim de yok da. Ketişen yerim de yok da. O boluğum bilen o. O teve var tam vavat giren o. Hiç tadım vavat giren. O ne için ediliyor? Yani edilen teve indi orta çıkandır. Ben bunu bilemem biliyordum. Sapara ina hayran kaldır ya da sen gel. Doğru. Başka bir millete o başına geç. Yani hıram ya gelmiş etler aydiyanda. O arkayın adamların yok et öldür. O gerekli bilimli o adamları yok et yani tağındırdı halli fiyalak adam urup ayaklarını dövüp o öldür. Ondan sonra halkı milleti dargat. Sonra o şu zatı düşünüp ortaya çıkanlar hem bolsa o üstüne hapa döküp bu terörist, o oğru, o bu diktatör deme diýäde. Ne sowatsız goýan halka biz şonu ýazatlar aýtsak ynanır diye. O döwür bitti mi kendi yani indi? Bular görüşdükçe hemmecesi özüni tanadıya bize o gerek. Bize gerek şu. Bize karşı görüşmeli bular. Biz şolara katken nemesini tanıdık. O katlağını. Bundan sonra tanımalılarımız var. Biz tanımak isleýäs hakykatdan. O siz çıkın özünüz tanıdın. O bize terörist deyin, yine bir zat deyin. Biz siz tanalı. Sonra sizin bilen işimiz var. Bundan sonra yurda baracağımız o iki uçlu däl. Bundan sonra dine barýas. Yankı yine odan depäni arkitektor Sapara familyasyny täzeden aýtsaňyz men ýadymda galanok. Brahina. O Brahina diye. O Ors Federasyada Aleksina nemetinde ýaşaýar. No. Rayonuna. Kıydıva Alesya Brahina diýip. Özü 40 näsinji ýylda dowulan ayal 20 ölümü belli däl entek. O näme diýerler? O Türkmenistana bir gorku mehanizmi gerek. O ina iyi veren adamlar hem şol. Ors iyi berýär bunu. Ors. Ina basıp aýdýas. Ors o bizim dostumuz däldir. Şu zatlar edip bilýän olsa bizim dostumuz däldir.
O yine orsu çağıralı, o ors kömeği diye deyip aydayanların hem mecesi kime nira işleyendiğine şu taydan belli olmalıdır. Orsetten gelip senin türmäňi gurup, yine de orsetten gelip senin türmäňi dolandırıp berýän olsa ýa-ni Rafael. İçinde de 50 000 sany adam öldürýän olsa, bu ýurt kimin elinde? Gurban Gulynyň elindemi ýa-da başga birleriň elindemi? Şu zatlara o pikirlenip bolanokmy? 2 ýylyň içinde şu zatlary çözüp bolýan bolsa, bular näme üçin 25 ýyldan bäri çözenoklar? 30 ýyldan bäri. Yo, bu içinde oturup kayıttım diyenlerim var. Oturup kaydanlara o aýtdy ýa-ni ýöreýte yine Onun için owadan hawa. çıkarılmadı. Bu zatlar mehanizmdir. Yine pikir edin, o Türkmenler barya bir o ýurt ele geçirýär diýip o başga tarapdan seredeli. Ýurda ele geçirýär, indi halky gorkuzmaly desen, halky gorkuzmak üçin o bir türme gurmaly. Türmäniň o planyny, proýektini o sen özüň taýýarlaýan, adamam uğra diýen, türmäni gurdurýan, soň türmäni işletmek üçin bunu türkmenler edýär diýip o kabul edip düşünüp ýolar ýa. Soň bir san türkmenam uğra diýäňiz. O şo ýurda şu türmäni işledip nädip gorkuzmalydygyny, nädip urmalydygyny, nädip ýençmelidigini, nädip öldürmelidigini öwredýäňiz. O soň bunu sistemany gurduňuz. O sistemany gurandan soň daşyndan basygy gelýär. Ay şo bir türme bar, şo ýurtda gata erwet diýip halkara guramalary aýaga alýar. Soň siz näme edýäňiz? Şonuň içinde öz adamyňyzy ýatyryp çykarýaňyz. O girdi çıktı edýäňiz. Soň daşary ýurda o çykyp o gaçwatalygy alyp syýasy gaçkak ýagdaýyna görkezýäňiz. Soň olam çykyp aýdýar. Ay türmede o naharan berýärler uranok ýene bir zat o diňe terroristlere azrak o ýa-ni saparaň işýal erwet seredýärler diýip ýumşadýan. Ýene daşky nemedenem şonuň ýaly edip gizleýän bu meseleni. Yani ýurdun içinde 50 000 sany adam ölüp durar türmelerde diňe. Iň azy, iň minimum hasap. Şu wagt ýatyp çykan adamlaryň o pelança günde näçe adam ölýär, o nämeden ölýär diýilip aýdylanlardan çykarylan hasap bu. Barıp gören wagtymyz nämeleriň çykjagy 70 000 bolup biler, 100 000 bolup biler. Ay türmäge ýetmänkä öldürilenler bar. Bularym Türmeden çıkanına ölenlerim var. 3 aydan soň ölýär diýip köpüsü. 2 ay, 3 aydan soň. Ýanky ine illeşler biri aýtdy, eger bilýän bolsaňyz hökman suratda şu adyny aýdyp berseňiz ine Bayram Alynyň türmesinde diýdiler Gulya diýip bir ors asly çärjewli bir medsestra diýerler. Ine şonuň adyny aýtdylar Gulya diýdiler ýa-da Olya diýdiler. Edil çıkarıp bilmedi. Eger bilýän bolsaňyz şonuň dogly adyny, familiýasyny aýdyp berseňiz entegem şu wagtdan işläp gelmiş. Gret'te şu balniçkada diýerler. Şu näme diýerler? Sanchas. O Sanchas. O Sanchas'ta işleyen o ayal varmış. Şol öldürmeli olsa şol ukol edýärmiş. Ukol bilen öldürilmeli olsa şol edýärmiş. Yok ben suratda şonu bilýäniňiz bardyr. Adyny dogly aýdyp berseňiz. Çärjewden diýdiler, ors diýdiler. Ýöne şu wagt mardaky Sanchaslarda işleyen olmaly. Özüm gaty köp wagtdan bäri işleýärmiş. Hemme kim tanaýar diýär ony. Türmedäkiler ýöne adyny ýa-da familiýasyny dogly näme edip bilen oklar, bizim bilen gürleşenler. Şonu bilýäniňiz bar bolsa hökman suratda näme edin? Ýene zäherläp o ýanky iğne bilen öldürilenleriň köpüsü ýene şol aýalyň elinden geçendir. Buna hökman suratda biz ýüze çykarmaly. Ýene şonuň ýaly Türkmenistanyň o türme gorku mehanizminiň nireden gelýändigi Orsdan gelýär. O Orsuň Türkmenistanyň içindäki adamlary ýanky Hramow, Jadan, ýanky Açyrsow, Ya da şolun garyndaşlaryna öýlenen bir topar türkmen demelenme. O şolar bilen garyndaşlyk edip ýören türkmenler hem bar. Şolara hyzmat edip ýören ýanky
beyleklerim bar, atlarını aydıp geçtik. O Bağoğlu Meymenov. Şuların hiçbir maşgalası yurdun içinden çıkmalı değildir. Yurdun içindekiler. O yurdun daşındakiler o ne diyorum bolsa alarız. Yani Berdimurat Recepov bulam oların içinde. Yani şol adamlar o çıkmalı değildir. Hoca Muhammed Muhammedov yok ben suratda. Indi bu zatlar oyun değil, oyundan çıktı. Buların gidiyen saylığa o mecburiyettendir. Mecburiyetten şu saylığa gideceğini bilyas. Şunun şeyini bir yıldan beri bilyas. Sesimiz çıkarma. Karaştık. Fikirlerini ütletmesinler deyip. Demek düğün birden ministrin adını emettiler. O Bayramov Allamrat Hacıyeviç diye Hı hı. düğün kurban ağan gurrun veriyandan minister şu. Hı. Bayramov Allamrat Hacıyeviç. O büyük bilenim ayratin gurrunu var. O ne için onu büyük katı Goğulyandır. O Allamrat Hacıyeviç. Yurdun daşında mı? Şu emmecetin adı çıkıyor kendine. Bunun gidecek yerleri yok. O son yine de bir neme var. Ona aydıp beren şu tayda. O sapara. O sapara siz şu at o neme gurrun verip dursanız ha. Taptım. Hava ne beğenç sehetli deyip bir yerinin hava adı geçipti. Hava türme başlığı olmalı. Yok Asobi'nin havadan tepede Asobi'nin başlığı deyip ayttılar ya yanlışmasam. Hava indi şol Ahal velayetin Beherden rayonunun Sayvan Ovası'nda doğulan ve haziren Balkan velayetinde Aktaş Ovası'nda yerleşen türmenin başlığı şu ad. Asobi. Yine şular adam öldüren adamlar. Şu vaktam adam öldürmeni devam edip veren adamlar. Adam diyende yönemöne adam değil. O Türkmen öldürüyorlar. Orsun buyruğu boyunca Türkmen öldürüyorlar. Türkmenin eli bilen. Şula adamlar şotaya barmak için milyonlar para veriyor. Milyonlar dolarlar para verip şotaya barya bularına niyeti belli. Urmak için pul verip yürüyüp baryanla sebeple buların hiç şeyle günahsı geçilip bilmeyen değildir. O suudun önüne çıkarmalıdır. Suud neyme karar verse o şuna göre cezasını beriyendir. Hiç kim yok buların günahsı geçilmeli deyip halkın adından manipülasyon etmeli değildir. Halk şuların ölmevini isteye. Halk ölmevini isteye yöne biz bunların suud edilmeyeni birinci. Suud neyme karar verse adattan daşarı suud. Yöne möne suudam değil. Adattan daşarı suud ulu bir proses olacaktır. Ne şu eyyam adı geçen adamların hem mecesini izarlap neçe çağısı var neçelli anıklap emik başladı. O malumatlar cemleye ildeşler sizem yine esas şayatlar siz özünüz belki düşünen değilsinizdir şol vaqt. Yani hazır şayat olandığınıza düşünüyorsunuz. Malumatlara uğradım. Bu malumatların hemmesi altından değerlidir. İleride Türkmenistan'ı gülletecek malumatlardır. Biz şu içindeki yine rak öýjüğü diýerler. O rakyň öýjüğünü kesip almasan şu ulalıp yayrak gidiyendir.
kesip alsam öňüne geçýänsiň. O täzeden saglygyňa gowuşýan. Ýine bularam bizim içimizdäki rak öýjükleri. Gynansak da biz bulara bir operasiýadan geçmeli. Biz jemgyýet bolup aramızda o ziyanlı öýjükler bar. Neme kemine söýdüň agynda bir aktivitlere söýüp ýören bir wady pelwan dip. Onun kan bar. Şoň neme familiýasyny, agalarynyň, doganlarynyň atlaryny bilen hem bejeti bilýse. O 6-njy addelem bar bolan Jumaýew diýerler familiýalaryna, men aýdyn kemine. O häzir men şonu tapyp okap bereýin. O Mary vilayet 6-njy addelde işleýärler diýär. Ýanky Pelwan Halmuradow diýerler. O familiýasy Jumaýew ekeni munyň. O şo taýda işleýär we doganlarynyň 6-njy addelde işleýänligini ýazypdyr. Atlaryny ýazýar. Atamurad, Kowus, Kyas, Jumaýewler. O nirede ýaşaýar? Sakarçağı etrafının o Girman Bagşy owasynda o tireleri Burkaz diye. O Burkoz bolan militse bolmalmışyn. Ne şurada neme Burkozluň neme. o bularyň şunuň hem o Türkiýede nirede ýaşaýandygyna o bilýän bolsaňyz hökman suratda bilýänler habar bersin. O nirede ýaşaýar, kimler bilen ýaşaýar, kimler bilen gatnaşýar, o bizim üçin gaty gyzyklydyr bu zatlar. Şular ýene gorku mehanizmini, ýa-ni orsun gorku mehanizminiň o hyzmat edýänleridir. Bize orsa hyzmat edýän adam gerek däl bundan soň. Düýüp göter, o gerekli jezasyny berip ortadan aýyrmalydyr bu zat. Sapara boyun gatykän maglumatlary berdik. Düşnükli olandyr diýip pikir edýän men ýyleşlerimize de. O prezidentlige kandidatlar o neme şu adamlaryň şahsiýetlerine degmejek bolun. O ýeliňiz nemäňiz bar bolsa o ýeleňiň ýanyna pysardyň ýa başga bir ýerlerde o adamlaryň şahsiýetine degmeň o sebäbi adam bana hücum edýärler Halmuradow ağa kimdi? Biz sizi saýlamyk. Biz size belki ýanky ses berişikde teten beremiz yok. Hakmam yok menen. Başka döwletiň nemesi. Size ses verecek halktır. İşiniz halk bilen bolsun. O bizi owu erbet görüp bilersiňiz. O edýän işimize baha ver. Plandat etjegi bilen adam belli bolýan nädir? Adam eden iş bilen belli bolýan. Saparağında bolýar kemine. şu taýda jemläýärler. O kän uzynan bolmasyn. Bolýar sag bolun. Aglypdy görüşelim. Sağ olun ýeldeşler. Saglykda görüşelim. Ýene de duşýançak.